Ulumsylyk hiç bolmasyn ynsanda. Öz aýbyny bilip uýalsyn biraz. Ile at dakmanka aýna seretsin. Öz ýüzüni görüp gürlesin biraz. Daşrakda dursun töhmet gyýbatdan. Gopbamsy bolma-da ile çyk biraz. Özüňi tämizläp ýalan galplardan. Hakykatçy ýaşap öwrengin biraz. Erkek bolup sakla beýik mertebäň. Şeýdip, mertebäň gazandyň biraz. Nädip utanman salam berýärsiň? Utanjyňam galsyn jübiňde biraz. Atyň ýeke çapdyň, geçdiň hemmeden. Bu bolşuň dogry däl deňleşgin biraz. Il bilen adamsyň, il seň mertebäň. Säginäý, dostlaňam deňleşsin biraz. Bu ýer baky däldir, synagdyr bu ýol. Synaga salyndyň ownama biraz. Oýnama, oýnatma gurjak däl ynsan. Kimligiň barada pikir et biraz. Agzyňdan çykýan söz göwne jaý bolsun. Halal gazan, haram goşmagyn biraz. Haramdan baýan ýok, ýa depä çykan. Soňuny pikir etginiň biraz. Dogandyr bar türkmen bagryna basgyn. Bolmanda ýedi arkaň öwrengin biraz. Nirden geldiň, kimlerden sen diýseler, bolmanda üç arkaň aýdyp ber biraz. Ine dostlar, bu goşgy däl, wesýet däl. Görýänlem ýazdym oturyp biraz. Buýsanýaryn türkmenligime neslime. Sizem wagt aýryňda diňläýiň biraz.